Azatlyk Radiosu YouTube'da. Azatlyk Radiosu'nun YouTube sahypasy Türkmenistan'dan, halk içinden habarçylarymyz we okuyjylarymyz tarapyndan ýiberilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosu, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosu'na tomusçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýärin. 5 awgustda Aşgabatda Olimpiya şäherçiginiň sport mehmanhanasynda Amul Hadar 2018 halkara avtoralysine bagyşlanan media forum geçirildi. Resmi mediada bu çäräniň ähmiýetini nytaýan uzun makalalar çap edilse-de, onuň türkmensanlara ýetirýän täsirleri barada hiç zat aýdylmady. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň berýän maglumatyna görä, media forumy şu ýylyň 9-14 sentýabr aralygynda geçiriljek avtomobil ýaryşyny guraýjylar we oňa gatnaşyjylar, iri daşary ýurt we milli habar beriş serişdelerinin vekilleri gatnaşdylar. Forumun açylmagynyň öň ýanynda prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň resmi maglumaty görä, işçiň gatnaşan saýlama ýaryşlary hemde syna ýaryşlary hakynda video film görkezildi. Media forumda türkmen resmileri we ýaryşa gatnaşjak daşary ýurtly vekiller şolsanda Afrika Eco Race avtorally ýaryşlarynyň baş direktory we guramaçysy Jean-Louis Schlesser dağı çykyş etdi. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň habaryna görä, media forumyň başynda jurnalistler üçin Amul Hadar 2018 rallyny guraýjylara sowal bermäge mümkinçilik döredildi we hususan da Rumin metbuaty Schlesserden ýaryşlara Berdimuhammedowyň gatnaşjakdygy barada gyzyklanyp, çäre gatnaşyjylaryň hatarynda türkmen prezidentini görüp boljakdygyny ýa-da bolmajakdygyny sorady. Schlesser sonra biz prezidentin gatnaşmagyna ören begenerdik. Onuň gatnaşjakdygyna umyd edýärin. Şeýle bolsa men ören şat bolurdum. Munyň tasdiklanmagyna umyd edýärin. Elbetde gatnaşmak baradaky karary prezidentin özü çözer, emma biz şeýle çözgüde ören begenerdik diýip jogap berdi. Türkmen resmileri ýurduň ykdysady kynçylyklary başdan geçirýän döwrü gurnalýan bu rallynyň ýurduň dünýädäki awraýynyň artmagyna ýardam berjekdigini öňe sürýärler. Emma emeldarlar adat bolşaly rally üçin näçe maliýe serişdesiniň sarp ediljekdigi we onuň döwlet büdjetine näçe düşjekdigi barada kelam söz aýtmaýarlar. Şeýle-de resmi mediada Türkmenistanyň syýahatçylyk baradaky döwlet komitetiniň daşary ýurtlardan köp sanly syýahatçylary munasyp kabul etmäge taýýarlanýandygyny talsa-da, bu ýarşa görülen taýýarlyk işleri bilen baglykda türkmenistanlylaryň ýüze bolýan kynçylyklary barada mesele gozulmaýar. Daşoz Aşgabat avtomobil ýolunda Amul Hadar avtorallysyna görülen taýýarlyk işleri bilen baglykda geçen hepdäniň duşanbe gününden bäri ulag gatnawy towtudyldy diýip Azatlygyň Daşowdaky çeşmesi habar berýär. Resmi bolmadyk maglumaty görä, avtomobil gatnawynyň towtudylmagy Daşowdan Gyssaly Aşgabada gitmek zerurlygy ýüze çykan adamlar hususan da näsaglar ýokary jaýlaryna girmek üçin paýtagtda egzamin tapşyrmaly ýaşlar üçin uly kynçylyklar döredýär. Şolsanda goşmaçy çykdagylara hem sebäp bolýar. Maglumat üçin aýtsak, Amul Hadar avtorallysi Türkmenistanyň gündorundan günwataryna tarap geçip, çölüň giň sehralyklaryndan geçjek ýoluň umumy uzunlygy 1500 kilometrden gowrakdyr. Türkmen mediasy ýarış ýolunyň başlanjak ýeri barada takyk maglumat bermese-de, onuň jemleýici böleginiň Hadar deňdiniň kenaryndan geçjekdigini we Pellehanyň awada milli syýahatçylyk dolagynda boljakdygyny habar berýär. Häzirki günde ýarşa gatnaşyjylaryň sany takminan 80-e barabar bolup, ýarşa awtologlaryň 20-25-si çykar. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosu'nun azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçinetýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 million gezek peýdalanylyp petiklenen saytlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosuny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýygarla. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Ulaglardaky 77-lik belgi boýunça çäklendirmeler Lewap welaýatyna da barp ýetdi. Öňü 77-lik bilen başlanýan ulaglaryň belgileri boýunça Türkmenistanda dowam edýän çäklendirmeleriň tolkuny Lewap welaýatyna da barp ýetdi.
Lewap vilayatynyň ýol güdäwçilik gullugynyň inspektorlary iýul aýynyň 20-22 aralygyny vilayatda hasaba alynan öňü 77lik bilen başlanýan awtolog belgileriniň ählesini ýygnadylar diýip Azatlygyň Türkmenistan ak çeşmesi polisiýanyň ýol güdäwçilik gullugynyň Lewap vilayatynyň bölüminiň işgärine salgylanyp 6 awgustda habar berdi. 77lik belgileri ellerinden alınan Lewaply awtolog iýelerine hiç hili düşündürüş berilmeýär. Olary täze başga belgi paýlany diýip Azatlygyň çeşmesi aýtdy. Onun sözlerine göre mundan ozal öňü 77lik bilen başlanýan ulug belgisini eýe bolan Lewaply sürüjüleri täze belgi berilenine olar täzeden goşmaça çykdyjylara sebäp boldular. Muňa garamazdan gödäwçiligiň inspektorlary belgisi çalyşylan ulug iýelerinden çykdyjylar barada dymmagy talap edipdirler. Olary täze belgini döwletiň hiç hili tölegsiz berendigini aýtmak maslahat berilipdir diýip çeşme gurrun berdi. Eger tölegler barada dil ýarsalar belgisi ýygnalan sürüjüleriň ählisine 1 ýyl möhlet etjeni sürüjülik hukugynyň mahrum edilmek haýwaty atylypdyr diýip ol sözüne goşdy. Çeşmenin aýtmagyna görä 77lik belgili uluglar esasan köçede saklanyp olaryň iýelerine täze gadagançylyk boýunça duýduruş berildi. Köni ýürümeýän 77lik belgili uluglaryň tapşyrylmagyna участок polisiýalary gödäwçilik etdi. 77lik belgi bilen bagly Türkmenistanda dowam edýän gadagançylyk barada resmi derejede gurrun edilmeýär. Ýöne Lewap vilayatynyň ýol inspektorlarynyň käbirleriniň tasdiklamagyna görä prezidentiň ýakyn töweregi Lewap'a diň jalmaga gelenini 77lik belgili ulug sürýär. Şol sebäpden bu belgileri ýöneköy halkyň dakmagyna gadagançylyk giridildi diýip Azatlygyň çeşmesi inspektorlara salgylandy. Ýatladyp geçdik mundan ozal şuňa meňdeş çäklendirmeler Balkan we Daşawut vilayatlaryna güýje giripdi. Balkan vilayatynyň Serdar etrawyna öňü 77lik bilen başlaýan awtologlaryň döwlet belgilerini ýygnaýarlar diýip Aşgabatly Synça Mamrat Bugaýew maýyň başyna habar beripdi. Maňa maglumat beren Daşawut şäheriniň ýol güdäwçilik gullugynyň bir inspektory öňü 77lik bilen başlanýan döwlet belgileriniň mundan beýlekdiň arkadagyň ýakyn töwereginiň awtologlaryna dakylmaly edilendigini aýtdy diýip Azatlygyň Daşawut vilayatynyň çeşmesi polisiýanyň ýol güdäwçilik gullugynyň bir işgäriniň sözlerine salgylanyp 11-nji maýda habar berdi. Ýurtdan gelip gowuşýan habarlara görä Türkmenistanda ilatyň hususy awtologlary bilen bagly girdilýän çäklendirmeleriň depgini we görnüşi soňky ýyllarda güýçlendi. Uluglaryň rengi bilen bagly gadagançylyklaryň chronologiýasyna gysgaça ser salynsa, 2014-nji ýylyň sentýabr aýyny Aşgabat şäherine hereket edýän uluglarda gara diskleriň gadagan edilmegi bilen badylyga berilen bu çäklendirme çäreleri, soňu bilen 2015-nji ýylda gara we garanky renkli awtologlaryň ýurda getirilmegine girdilýän gadagançylyklar bilen dowam etdi. Soňra bu çäklendirmeler hassa çynyrgady we häkimiýetler tarapyndan 2017-nji ýylyň dekabr aýyny ýurdun paýtagtyna hereket edýän gara renkli awtologlaryň ak reňke boýadylmagy talap edilip, ýylyň çalışmagy bilen bu şertler hassa güýjedi. 2018-nji ýylyň dowamynda uluglaryň renkleri bilen bagly gadagançylyklar dogrusynda Azatlyk radiosyna Türkmenistanyň dürli künjeklerinden habarlaryň gelip gowuşmagy dowam etdi. Azatlyk radiosynyň bir näçe ýerli çeşmesiniň aýtmagyna görä prezident Berdimuhammedow 7lik belgini halaýar. Berdimuhammedow öýde gatnaşýan sport çärelerine köplenç 7lik belgili awtologlary minýär. Ýurtda geçirilen käbir dawaralaryň senesi we wagty 7lik belgisine gabat getirilýär. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyle ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiniziň girliň taklanjaklygyna kepilik etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Aşgabatda öýsüz it pişikleri köçeden ýygnamak we ýok etmek boýunça işler ýene-de batlandy diýip Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary aýdýarlar. Türkmenistanyň paýtagtynyň öý dolandyryş müdirliginiň işgärleriniň Azatlyk radiosynyň habarçysyna aýtmagyna görä, olara köçelerde iýdeksiz ýören itleri we pişikleri tutup edara tapşyrmak barada ýörite görkezme berilýär. Öz adynyň efirde tutulmazlygyny soran ýaşaýyş çay müdirliginiň bir işgäriniň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, ýaşaýyş çay müdirliginiň tehnik işgärlerine ýagny köçe
süpürüjilere, arasaçylyk we bagdançylyk işlerini edýän işgärlere, şeýle-de suw üçinçilik işlerini ýerine ýetirýän santehniklere, her hepde bir iti ýa-da bir pişigi diýriligine ýa-da onuň maslygyny ýaşaýyş çay ulanyş edarasyna tapşyrmaga görkezme berilýär. Itin ýa pişiginiň maslygyny tapşyryp bilmedik işgärlerden it üçin 16 manat, pişig üçin 10 manat pul talap edilýär. Maslygy ýa diýri ittir pişigi getirip tapşyrmadyk işgär aýdylan puly öz hasabyna tölemäge borçly edilýär. Dip ýaşaýyş çay müdirliginiň Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan işgär aýtdy. Onuň sözlerine görä işini ýitirmejek bolup köçe süpürýän denanlar hem beýleki işgärler özlerine berilen tapşyrygy ýerine ýetirmäge mejbur bolýarlar. Aşgabatda iýdegsiz haýwanlary awlamak boýunça habar berilýän plany Aşgabatyň resmiýetlerinden entek tasdikladyp bolmady. Emma şu günleri iýdegsiz haýwanlaryň köpçülikliğin ýok edilýänligini Aşgabatyň ýaşaýjylary hem tasdiklaýarlar. Olary köçe süpürüji denanlar awlaýar we hakyna tutulan welayet ýaşaýjylary itleri gyzgyl trenkli ýöriti awtologlar akydýar. Käwagt köpçüligiň gözüniň alynda itleriň kellesine, oňurgasyna demir taýak bilen urýarlar. Ýüpden we demir tiýimden halka edip boğýarlar. Köçe süpürüjiler bolsa pişikleri polietilen haltalary salýarlar. Elbetde haýwanlaryň ählisi demigip ölýär. Howanyň gyzgyny günde 60 gradusa ýetýär. Polietilen haltalaryň içindäki buğ daşyna suw bolup dökülýär diýip Aşgabatly söhbetdeşimiz özüniň şaýat bolan ýagdaýlaryny görüňberdi. Onuň sözlerine görä käte haýwanlaryň ýok edilmegi boýunça çäreleriň berja edilişine polisiýa işgärleri de gözegçilik edýärler. Olar rehimsizliklere garşy çykýan ýaşaýjylara basyş görkezýärler, haýbat atýarlar. Aşgabatyň öý dolandyrış edaralarynyň birnäçe işgäri bilen söhbetdeş bolan Azatlyk radiosynyň habarçysy bu işte ýüregi ýukarak denan işçileriň öýsüz haýwanlary öldürmän, olary tutup diýriligine eltip tapşyrmaga tinanşýanlygyny görüňberdi. Ittir pişiklere ýüregiň abaýar, ol haýwanlar köçede aç, suwsuz gezip ýörler. Zirde bil oklanýan gapyrjaklaryň ýanynda aýlanyp galan gaçan iýmitleri gözleýärler. Ine şol zirde bil oklanýan ýaşyklaryň daşynda hem olary awlap, köne halta salyp ýaşaýyş çay ulanış trestine eltip tapşyrýar diýip haýwanlary tutýan işgärleriň biri Azatlyk radiosynyň habarçysyna görüňberdi. Aşgabatly söhbetdeşlerimiziň ýene biri Änöw şäherçesiniň kommunal karhanasynyň işgäri şeýle talaplara çydam edip bilmän özüniň işden çykanlygyny aýtdy. Ittirip pişigi öldürmek däl, onu tutup diýreligine kontora eltip tapşyrmagy hem ýüregim çydamaýardy. Sebäbi ony diýri tapşyranyň bilenem ol seniň eliň bilen ölüme alınıp barylýar diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Soňky ýylyň dowamında köçelerden iýdegsiz haýwanlary ýygnamak boýunça işler belli bir derejede guramaçylykly häsiýete eýe boldy. Paýtagtda haýwanlary köçelerden ýygnamak işiniň ýaşaýyş çaýlara garaşy edýän öý hojalyk edaralarynyň amala aşyrýanlygyny, köçelerde haýwanlary ýygnaýan gyzgyl trenkli ýöriti awtologlaryň peýda bolandygyny Azatlyk radiosynyň habarçylary we haýwanlary goraýjy aktivistler hem garaşsyz media ferişteleri habar beripdi. Yerli tynçylar öýdüz haýwanlary köçeden ýygnamak boýunça guramaçylykly işleriň uly bayramçylyklaryň öň ýany hasam batlanýanlygyna ünsü çekärler. Bu işin häzirki taphyry Türkmenistanyň Amul Hadyr Avstraliýasyna gadymy ýöpek ýolunyň geçen uğrunda ýeňil atletika we tigirli ýörüşleri şeýle-de agyr atletika boýunça dünýä çempionatyna taýýarlyk görýän döwrüne gabat gelýär. Türkmenistanyň geçen ýylyň sentýabr aýynda ýapyk binalarda boýsöwüş sungaty boýunça geçiren 5-nji Aziýa oýunlarynyň öň ýanynda Aşgabat grajdan aktivistleri Türkmen häkimetleriniň paýtagtyň ähli günjüklerinde öýsüz haýwanlary awlamak boýunça giň göwrümli çäre geçirýänligini, haýwanlaryň zäherlenip öldürilýänligini habar beripdiler. Aşgabatyň häkimetleri öýsüz haýwanlaryň awlanmagy we ýok edilmegi baradaky habarlary neşonda näde häzir tasdikladylar. Azatlyk radiosynyň beren soraklaryny kommentirlemekden ýüzüberdiler. Geçen ýylda iýdegsiz haýwanlaryň rehimsiz ýok edilýänligi barada garaşsyz çeşmeleriň iýdigderli çap eden maglumatlaryny soň Türkmenistanyň döwlet mediasy ýurtda öýsüz haýwanlar üçin ýöriti penahanynyň döredilenligini habar berdi. Emma yerli aktivistler çoğunlukda yerleşýän bu penahanada itleriň açlykdan ölýänligi barada habar berdi we suratlary çap edipdi. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa öňkü tertibinde dinläp bolar.
Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sehra. Yerli polisiýa işgärleri soňky günlerde ýurduň çar künjegünden gelip Aşgabatda gazanç etmäge çalışýan raýatlary iýderläp tutmak we iýdlerini uğratmak çärelerini güýçlendirdiler. Emma tutulanda 100 manat para beren migrantlary goýberýärler diýip Azatlygyň Aşgabatdaky çeşmesi habar berýär. Azatlygyň Daşowdaky çeşmesi bolsa Aşgabatda tutulup saklanan velayet ýaşaýjylarynyň haydan hay içi oturguçsuz we yük daşalyan köne vagonlara yüklenip gyssaly ýagdaýda gelen yerlerine uğradylýandygyny habar berdi. Bu maglumat kärine yerinde buğday eken hemde köpüsi döwlete bergeli çykan daýhanlaryň barha gymmatlayan durmuşdan aljyrap şäherdäki iş orunlaryna barha kän mätäç bolýan wagtyna gawat geldi. Şol bir wagtda ýurt içinden gelýän habarlar türkmen häkimetleriniň daşary ýurtlara çykmaga çalışýan raýatlary hem barha berk daraýandygyny tasdiklaýar. Yerli finçler daşary ýurtlara goý berilmedik ýa-da uçur biletlerine mümkinçiligi bolmadyk içerki migrantlaryň köplenç Aşgabatda ýa-da onuň töweregine galyp çem gelen iş bilen meşgullanmaga şeýdip ýyzda galan maşgalalaryna pul iýermäge çalışýandyklaryny aýdýarlar. Emma indi olaryň bu ýapyşalgalary hem ymykly ellerinden alynjagy meňdeýär. Sebäbi penjeresiz we tomsun güni tamdyr ýaly gyzýan demir wagonlarda ýyzyna uğradylan daşowdylaryň köpüsi indi Aşgabatda barmaga ýürek etmese gerek diýip şeýle ýagdaýda ýyzyna uğradylan adamlar bilen gürleşen çeşme aýtdy. Aşgabatdan kowulan region ýaşaýjylarynyň sözlerine görä paýtagtyň hukuk goraýjy işgärleri indi ozal etmeýän datlaryny edýärler, ýagny migrantlaryň pasportlaryny ellerinden alyp olaryň indi gaýdyp bu ýere gelmejekdigi barada düşündiriş ýazmaklaryny talap edýärler. Ýöne migrantlar düşündiriş ýazanlaryndan soňam pasportlaryny ýygyna alyp bilmeýär. Sebäbi olaryň pasportlary öz ellerine berilmän ýaşaýan yerleriniň häkimligine uğradylýar diýip Azatlygyň yerli habarçysy regionlardan iş gözläp gelýän adamlaryň garşysyna alınıp barlayan häzirki göreşiň öňkü ýyllardakydan hem has bir häsiýete geçendigini bellidi. Geçen ýylyň sentýabrynda Aşgabatda geçirilen 5-nji Aziýa oýunlaryna görülen taýýarlygyň çäginde hem migrant işçiler köpçülikliň işden çykarylyp paýtagtdan öz ýaşaýan yerlerine uğradylypdy. Regionlardan gelýän migrant akymyny togtatmak işine has çynlyky çemeleşilýändigini ýene bir ýagdaý tasdiklaýar. Aýdylmagyna görä Aşgabatdan kowulan velayet ýaşaýjylary pasportlaryny almak üçin öz ýaşaýan yerlerindäki etrap polisiýasyna ýüz tutmaly we şonu olar bilen gaýdyp dagy duwara Aşgabatda gitmedlikleri barada ýene bir gezek berk söhbetdeşlik geçirilýär. Etrap häkimliklerinde hukuk goraýjy işgärleriň hem gatnaşmagynda Aşgabatdan kowulup gelen raýatlar bilen ýygnak geçirilýär we olary indi Aşgabatda gitmedlik barada berkden berk tapşyryk berilýär diýip bu habary Azatlygyň ikinji çeşmesi hem tasdiq etdi. Pasportyny almaga baran tanışma şundan soňam Aşgabatdan pasportyň gelse özüňden gör diýipdirler diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Azatlygyň habarçysynyň sözlerine görä Daşow welaýatynyň Akdepe etrap häkimliginiň işgärleri şäheriň ýaşaýjysy mergeni indi gaýdyp Aşgabatda gitmejektigi barada düşündiriş ýazdyrypdyrlar we eger ýene-de Aşgabatdan pasporty gelse onuň gaýdyp özüne berilmejekdigini duýdurypdyrlar. Şol bir wagtda Aşgabat polisiýasy tutup saklanda ýanyna 100 manady bolan we onu bermäge ýetişen migrant şo wagda goýberýär. Ýöne işsiz halyňa günde 10 pul tapmak mümkin däl diýip paýtagtdan kowulan velayet ýaşaýjylarynyň biri Azatlygyň çeşmesine aýtdy. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk Radiosy türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazylaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagy atly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň websaýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar gündeligini alkara temasyndan dowam etdirýär. Efirde siz bilen men Araz Perwiz.
Birleşen Ştatlar özünün İran'ın karşısına gönükdiren täze sanksiýalar toplumny şu gün 6 awgustda yglan eder. Bu sanawda valyuta çäklendirmeleri ilkinji hatarda durýar. Amerikanyň döwlet sekretary Mike Pompeo'nun jurnalistlere aýtmagyna görä, Prezident Donald Trump İran bilen dünýäniň güýçli 6 döwleti arasynda 2015-nji ýylda baglaşylan ýadro geleşiginden çekilenden soňra aýdyşýaly Birleşen Ştatlar bu sanksiýalary güýjege girdiler. Singapurda geçen sammitden sonra Washington'a donanıp baryan Pompeo belli bir wagty agdaman aktam sanksiýalaryň jykmyjygyny 6 awgustda planlaşdyrylan yglanamada bildirdi. Ýöne Amerikan resmileri İran hökümeti sanksiýalaryň bir bölegi hökmüne 7 awgustdan meýlek Amerikan dollaryny satyn alyp bilmeli diýerler. Olaryň bellemegine görä giňgerimli sanksiýalar ýurdun dürli senagatyny şol sanyna İranyň meşhur hallaryny da öz içine alar. Pompeo Tehrana edilýän güýçli basyşdan maksat İranyň ziýanly işçiligini ýa serpikdirmek diýdi. Ol soňra hem İran halky öz ýol başçylarynyň beren ykdysady wadalaryny ýerine ýetirmegi başarmandygyndan närazy diýip sözüniň üstüne goşdy. Munyň İranlylaryň öz hökümetlerinden we prezidentlerinden närazydygy hakdydygy mesemälim. Biz kimleriň öz liderleri bolmagy hakda İran halkynyň güýçli sesiniň bolmagyny isleýär diýip Amerikanyň döwlet sekretary aýtdy. İran täze sanksiýalardan gaçy durup bilermi diýilen soraga bolsa, Pompeo Birleşen Ştatlar sanksiýalary güýje girizmekçi diýip jogap berdi. Belli bir derejede Amerikanyň täze sanksiýalarynyň gorky deralli İranyň ykdysadyety soňky aýlarda yaramazlaşyp, ykdysady kynçylyklar sebäpli ýurdun dürli şäherlerine protestler turdy. Valyuta sewdasyna girilmegi mümkin çäklendirme ýurdun puly riala agyr zarba bolup gegdi. 5 awgustda İranyň döwlet telekanaly aprel aýyndan bäri bahasynyň ýarpysyny ýitiren rialyň çökmegini bökdemek üçin hökümetiň valyuta alyş-çalyş düzgünini gawşatjakdygyny aýtdy. İran häkimiýetleri şol gün Merkezi Bankyň başlygynyň ornmasary Ahmet Araqçyny tutdular. Ol valyuta sewdasyna bekanun işlere 100 oranlykda aýplanýar. Adalet ministerliginiň metbuat wekili onuň ykdysady jinayetler diýilýän aýplamalar bilen tutulmagynyň bir gün öň wezipesinden çetleşdirilendigini bildirdi. Ýadro programmasyny çäklendirmegiň deregine 2015-nji ýylda gelinen ýadro ulalaşygy Tehranyň sanksiýalardan çekýän gynçylyklaryny ýeňilleşdiripdi. Qaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçen soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Odnoklassniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepler Azatlyk radiosu. Efirde habarlar gündeligi bilen men Şaýmerdan Golum radio kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Jowzjan vilayatynda İslam döwleti atly toparyň 250den gurrak agdasy ýerli häkimiýete özleri gelip ýesir düşdi. Ýesir düşen daýyşçylaryň Şuburgan şäherinde döwlet mehmanhanalarynda ýaşaýandyklaryny derdap etrabyna daýyşçylardan jebir çeken adamlar aýdýarlar. Daýyşçylaryň agyr jenaýatlary amala asyrandyklaryny olar ma'lum edýärler. Awgan hökümetiniň baş häkimiýetini ýerine ýetirji Doktor Abdulla daýyşçylaryň edin jenaýatlaryna göz yumulmajakdygyny aýtdy. Hökümet güýçlerine tabyn bolan daýyşçylara ýesir hökmünde garaljakdygyny bildirip, Doktor Abdulla şeýle diýdi. İslam döwleti atly toparyň bir näçe agdasy Jowzjan vilayatynda hökümet güýçlerine tabyn boldy. Ýesir düşen daýyşçylaryň garşysyna şikaýetler bar. Ýesir düşen terrorçylara garşy çäre görülmelidir. Olar berk gözegçilikde saklanmalydyr diýip Doktor Abdulla aýdýar. Jowzjan vilayatynyň Derdap atly etraby İslam döwleti atly toparyň merkezi hesaplanýardy. Daýyşçylaryň merkezlerine Taliban söwüşçileri hüjum etdi. İki toparyň arasynda bir aý golay çatışyk boldy. Onuň netijesinde Taliban ýaragylary Daesh diýip adlandyrylýan topary ýeňmegi başardy. Geçen hepde Daeshçylar Derdap etrabynda ýerli häkimiýete özleri gelip tabyn boldy. Ok ýarag we harby enjamlaryny Awgan güýçlerine tapşyrdy.
Awganistanda insan hukuklaryny goraýjy özbaşdyk guramanyň başlygy Lalgül Lalyň aýtmagyna görä, yerli ilat eger daýyşçylardan şikaýetçi bolsalar, olar soraga çekilmelidirler. Sebäbi hökümetiň halkyň hukugyny bagş etmäge haky ýokdur. Halka jefa eden bolsa tabin bolan daýyşçylar jezalandyrylmalydyr dep Lal aýtdy. کچیرته په دغه خلکو باندې د محل خلکونه کومه دعوا شتون ولري Derdap etrafından daýyşçylaryň zulmünden gaçyp çykan bozgullar hem Şuburgan şäherinde protest geçirdi. Ýesir düşen daýyşçylaryň suda çekilmegini olar talap etdi. Daýyşçylar biziň üýlerimizi otlady, gowum garyndaşlarymyzy öldürdi, mal emlegimizi zordan talap aldy. Ayal gyzlary zorlady dip protestde gatnaşyjylar aýdýarlar. Eger davagar bar bolsa tabin bolan daýyşçylaryň sud ediljekdigini Jowzan welaýatynyň häkimi Lutfulla Edizi hem aýtdy. Her kim daýyşçylardan sütem çeken bolsa, olaryň arda bilen hökümete ýüz tutmaldyklaryny häkim belledi. Qadirli dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.